29. bab. Köp gezek kä gelse de boynu ýogyňlyk edýän duýdansyz helakçylyga uçurar. Melhem ýokdur. Dogruçullar güýçlenenini halk begenýändir. Yaramazlar höküm sürenini halk ahynala çekýändir. Danalygy söýýän ogul atasyny şatlandyrýandyr. Emma lolulara yaran bolan mal mülkünü ýoklaýandyr. Padşa ýurdu adalat bilen berki diýendir. Para alýan bolsa onu tozdurýandyr. Yakynyna yaranjanlyk edýän adam onun ayagyna tor gurýandyr. Yaman adamyň ýazygy özüni gapandyr. Dogruçul bolsa aýdym-aýdyp şatlanýandyr. Dogruçul adam ejizleriň hakyna üns berýändir. Yaramaz bolsa şu mesele düşünýänem däldir. Maskaralayıcı adamlar şäherde ot gorsaýandyrlar. Akyllarlar bolsa gahar gazawy köşeşdirýändirler. Akıllı adam akmak bilen kaziýetde dawalaşanna, akmak gyzanna da, gülenne de rahatlyk bermez. Ganhor aýypsyz adamlary ýigrenýändir. Hatta dogry adamlaryň janyny almakçy bolýandyr. Akmak bar gaharyny daşyna çykarýandyr. Akyllı adam bolsa gaharyna basalyk berýändir. Hökümdar yalan söze gulak salsa, onun ähli emellarlary yaramaz bolar. Garip bilen zalymiň bir meňdeşligi bar. İkisiniň gözüne de rep ýagtylyk berýär. Padşa ejizlere adalatly höküm çykarsa, onun tagty ebedi bir karar bolar. Tayak we käýinç danalyk getirýändir. Başyna goý berilen çaga bolsa, enesini utonja goýýandyr. Yaramazlar güýçlenenini ýazyk hem köpelýändir. Dogruçullar bolsa, olaryň ýykylýanyny görerler. Ogluňy terbiýeli, ol saňa rahatlyk berer. Özüňe ýakymly bolar. Gökden aýanlyk bolmasa, halkçylyksyz bolýandyr. Kanuny berjay edýän bolsa, bagatlydyr. Gul diňe söz bilen terbiýelenýän däldir. Çünki düşünse de gulak asmaz. Oýlanman gepleýän adamy gördüňmi? Akmaga bolan umid onunkydan köpdür. Kim guluny ýaşlykdan läliksireden bolsa, soňunda onu mirasar etmeli bolar. Gaharjan adam jenjel turýandyr. Gazaply adam ýazyk etdirýändir. Adamyň tekebbirligi onu peseldýändir. Pes göwnli adam bolsa hormat gazanýandyr. Ogry bilen şärik bolýan özüni ýigrenýändir. Ol günälenmegi eşitse de hiç gepläp bilmeýär. Adamdan gorkmak duzokdur. Rebbe bil baglayan bolsa aman galyandyr. Hökümdaryň gözüne iýilmek isleýän köpdür. Ýöne adam adalaty Rebden alýandyr. Adalatsyz adam dogruçullara ýigrenjidir. Dogry adam hem yaramazlara ýigrenjidir.